46-njy jelese Siret Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden, Pygamber Hudaýsalamyň terjimeýi halyndan 46-njy jelese. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ejmain. Pygamberimiziň ýaşaýşyndan Medine-i Münewwerä barardy. Täze-de jahat başlamagyň ugrundy. Pygamberimiz bölek-bölek jemaatlary beýläk-şeýläk ibermäne başlapdy. Onsoň öwräkde-de jeňgi Bedr boljak. Aňyrda jeňgi Uhud boljak. Sahabalar bu unwany musulman mujahid adyny alýarlar. Wal mujahidine fi sebilillah diýýär Kuran. Allahyň ýolunda jihad etýärler diýýär. Kän fazylatlar şonuň hakynda gelipdir. On bir mujahidler bar şu wagt hele kem. Gazada urşup kesýär. Ya başga bir haýsy bir belady islamyda Allah Taalanyň hökmi ýeriň ýüzünde ýörisin diýip jihad edip berenler bolsa şolara hem mujahid fi sebilillah diýilýär. Allah bize şony nesip etsin. Şu Allahyň ýolunda jihad etmeklik her musulmanyň ýüreginde bolmaly. Pygamberimiz näme diýýär? Men mate we lem ýagzu. Her kim ölse jihad etmese diýipdir. Külün kafirler gidip uruşmaklyga diýilýär-de. We lem yuhaddis bihi nefsuhu. Ýürekde höwes bolmasa diýipdir şoňa. Mate ala şu'betin minen nifak. Munafykçylygyň bir şubesinde ölügi şol adam diýýär-de. Şu taýdan Elimizden gelse gitjek, gidip bolmaz. Bolmandygymy ýürekde bir höwes bolmaly, şu kafirler bilen men-de Allaň öňünde gylyçlap uruşsam-da, şu ýürekde höwes bolmaly. Ondan bärde bir mujahid bar indi. Bärde-de şu wagt biz mujahid bolup başarýarys. Mujahid ine hadysda gelýär, El mujahid kim? Men jahede nefsehu. Öz nefsi bilen jihad etdi. Nebsiň söýmeýär Hudaý ýoluna gitmäne. Hä sen bot bilen nebsiň Hudaýy inkar etýär. Nebsiň namaz okaýasy gelenok. Nebsiň kyýamata dogry imany ýok. Nebsiň ukusy agyr namaza turasy gelenok. Şonda şo bilen jihad edip, şo bilen garşy durmaklyk gerek. Şoň özi hadysda gelýär, üç bir mahluk bar. Bir mahluk bar kamyl akyl. Bir mahluk bar kamyl şehwet. Bir mahluk bar hem akyl hem şehwet. Hadysy okyp bereýin. Innallaha teala halakal melaike. Allah Teala perişdeleri ýaradypdyr. Gürrüň jihadyň üstüne. Şi özüni tanymaklyk da, men özüm diýen, men diýen, men kim şi? Innallaha teala halakal melaike. Allah perişdeleri ýaratdy diýe. Ve rekebe fi ve rekibe fihimul akyl. Olar kamyl akyl etdi diýýär. Ýagny olarda şehwet ýok. Ve lak ve halakal behaim. Heýwanlary ýaratdy diýýär. Ve rekibe fiha eş-şehwe. Olar kamyl şehwet. Orada akyl diýen zat ýok. Ve halaka beni Adam. Adamzadyň ogluny ýaratdy diýýär. Ve rekibe fihim el-aklu weş-şehwe diýipdir. Bizde hem akyl bar, hem şehwet bar. Hudaýdan daşaltjak bolýan zatdy biziň içimizde goýupdyrlar. Hudaýdan ýakynlatjak bolýan biziň içimizde goýupdyrlar. Ohm näme diýýär? Femen galaba akluhu ala şehwetihi. Her kim akly şoň şehwetine galyp gelse, ýagny akly imanyny gawylandyrsa, imanyny oýandyrsa, Hudaýa görä boldursa, şehwetine gaýyp galyp bolsa. Halal iýse, halal geýse, halal içse, ta şo şehwetiň gürrüňi. Fehuwe a'la minel melaike, onda ol adam perişdelerden-de derejesi göge galýar diýipdir. Atly perişdelerden, atly imanlardan onuň derejesi göge galýar. We men galebet şehwetuhu ala aklihi, haýsy bir adam şehweti aklyna galyp bolsa, namaz ýok, indi şehwetçi şo. Araza ýok, zikir ýok, telawat ýok, halal haram ýok. Fehuwe edna minel behaimi diýipdir. Ol onda heýwandan etek düşýär diýipdir. Sözüni üstadöwede Sureýe Weş-Şemsde Allah Taala on bir zada kasam içip bir zat aýtýar. Wal asr diýip Hudaý Taala Kuranda bir ikinde Sureýe Asrda ikinde kasam içipdir. Bir zat aýdypdyr ýöne. Hudaý Taala ýöne aýdandan ozal okan zat bize. Ýöne Allah Taala bir zada kasam içip aýtsa, şol bir beter täkitli gürrüň. Wennâzi'âti garka, wennâşitâti neşta, wessâbihâti sebha, fessâbikâti sebka, felmudebbirâti emrâ diýip, bäş zada dört zat kasam içýär, bilýäňmi? Kasam içip yzyndan bir kep aýtmaklyk, adam sokda-da şu wagt şony bir ol okan o kasam içdi-ha diýer bilýäň. Ýönekeý wagtda kebine ynanýarsyň emma kasam içip aýtdy diýýärsiň. Oňa Allah tebarek we taala yzlyn yzlyn Kuranda bitin başga ýerinden gören ýerim ýok, ummy zada kasam içip nebsiň hakynda kepläpdir. Weş-şemsi we-duhaha, wel-kamary iza telaha, wen-nahari iza jellaha, wel-leýli iza ýagşaha, wes-semai we-ma banaha, wel-ardy we-ma tahaha, we-nefsi we-ma sewwaha. Ummy zada kasam içýär. Nebse kasam içýär. Nebsiň üstünde gürrüň kän, nebs diýenler näme? Şu ruhuň diýip düşünler, ruhuň. Adamzadyň jany, ozal feelhemeha, şu ynsanyň wujudynda Hudaý Taala ilham etdik, goýduk, nämäni? Fujuraha. Telekeçilige gitmeklik bar biziň wujudymyzda. Hudaýy inkar etmek bar, kyýamaty inkar etmek bar, şerigaty inkar etmek bar, namaza ýaltanmak bar. Haky inkar etmek bar. Hudaý Tagala wujudymyza goýupdyr. Wa takwaha, Hudaýdan gorkmaklygy-da goýupdyr. Iman getirmeklik, hoş ahlak bolmaklyk, halal iýmeklik, haramdan göwräni çekmeklik, şu zatlary Hudaý Tagala goýupdyr. Soňra Hudaý näme diýýär? Kad aflaha men zekkaha. Her kim şu nebsini arassalasa hoşbagt boldy diýýär. Nebsiňi arassalamaly. Nämeden? Şerigata görä günäden arassalamaly. Wa kad haba men dassaha. Betbagt ol adam kim nebsini bulaşdyrsa diýýär. Üç form mahluk bar, perişdeler, kamyl akyl. Heýwanda kamyl şehwet. Ynsanda hem akyl bar, hem şehwet bar. Molana Rumi rahmetullahi aleyh näme diýýär bolsa? Ýaňky hadys açyklaýar Molana Rumi rahmetullahi aleyh. Şo Magtymguly şahyryň-da diwany bar, umumy suratynda Magtymgulydan sabyt bolan zatlar Kurandan, hadysdan bolan zatlar aýdypdyrlar-da, bilýäňmi? Magtymgula geljekden habar beripdir, Magtymgulyň geljekden habar beren zady ýok. Geljekden Allatagala habar beripdir, pygamberimize. Şondaky manyny açyklapdyr Magtymguly. Ýaňky hadysy Molana Rumi rahmetullahi şygyr edip aýtdy. Näme diýýär o-da? Der hadis amat ke Ýezdany Mejid halky alemra se guna aferin. Hudaý tebarek we taala hadysda diýýär, älem jahany diýýär, üç form ýaradanyny aýtdy diýýär. Der hadis amat ke Ýezdany Mejid halyky alemra se guna aferin. Ýek guruha jumle ilmu akyl buwad. Kamyl ilmu akyl olar. An perişde as, nedalet juz sujud. Ol perişdeler fakat olaň işi ybadat. Şondan başga zat bilmeýär olar. Nist ender unsuriş hirsu hawa. Nury mutlak zinde ez yşky Huda diýýär. Olar fakat Hudaýyň ybadatyny bilýärler, hiç naferman bolmaýarlar, la ýa'sunallaha ma amarahum. Allah näme diýen bolsa, nafermany olarda ýok. Näme etýärler? Ve yef'alune ma yu'merun. Şu emredilen zady etýärler diýýärler. Bes şol başga zat ýok. Siz mujahidin gurugyna barjak bolsaňyz, guruh jihadyň üstüne kim bilen jihad etmek? Ikinji guruh näme? Ýek guruhi diger ez daniş tohi. Nehiwallaň guruhy. Ylym zat ýok olarda, akyl da ýok. Ýek guruhi diger ez daniş tohi. Hemçe heýwan ez elef der ferbehi. U nebinet juz ke isteblu elef ez şakawet gafil est şerf diýipdir. O-da heýwan, o iýmän bilýär, içmän bilýär, başga onuň izafa bir wujudynda akyl ýok. Goýlan duýga görä fakat şony bilýär. Indi biziň ünsümize görüň, adamzadyň ünsüne görüň. An sewwum has ademizade beşer. Biz indi an sewwumi, an sewwum has ademizade beşer. Ez fereşte nimi, nimi zeher diýipdir bilýär. Adamzat ýarsa ferişte diýipdir. O ýarsy näme eşek diýipdir. Neyse adam orta aradan şol bölseň bar adamzady göze. Şu iki eliň göze, şu eliň bilen şu eliň deň däldir. Dodaň göze, bu gapdal bilen bu gapdal deň däldir. Burnuň da şeýle, gözüň de şeýle, gulagyň da şeýle, aýagyň da şeýle. Deň ortasynda adam o gapdal başda bolsa, bu gapdal başda bolar. Özi bir adam. Dikkat edip gördüňmi şu asyl? Şu eliň göze fark eder bir-birine. Aýaklaryň göze fark edýär. Eýni şu suratynda düşündirmesi üçin göze Adamzadyň ýartynyň akyl, iman, kyýamat, jennet, jähennem, edep, hormat, halal, harama keşeş bar. O gapdaldan haram, binamazçylyk, bidähretçilik, pysk, pujur, telekeçilik etmäne höwes bar. An sebum has ademizade beşer, ez ferişte nimi, nimi zehar, ýa-da eşek diýipdir, bilýän, ýarty ferişte diýipdir. Nimi her hut maili sufla guwwet diýipdir. Şonda adamlaryň ýarysy öz küllen peslige garşy gitýär. Şerigata inkar etmäň ugrunda. Nimi her hut maili sufla guwwet, nimi dager, nimi diger maili ulwa guwwet. Ulwa guwwet, ýagny ol Hudaýa garşy gitjek bolýar diýýär. Ta kudamyn galyp aýat derneber. Ne urşup ýörüs diýýär. Do dawa. Namaz oturjak bolsaň kim bilen dawa? Içiňde bir dawa bar. Gözüňden namähremni sowjak bolsaň kim bilen dawa? Halal iýjek bolsaň kim bilen dawa? Haka hak diýjek bolsaň kim bilen dawa? Nahaka nahak diýjeň kim bilen dawa? Özüň bilen dawaň bar. Dawaň özüň bilen. Ýalan alajak ýa kim bilen dawa? Ta kudamyn galyp aýat derneber zindegane ta kudam borat nert diýipdir. Haýda utýar diýipdir. Dawa wujudymyzda. Akyl ger galyp şebet pes fuzun diýipdir. Akyl galyp gelip Allah Tagala imanyny, kyýamata imanyny, namazyny, öljek, ölensoň direljekdigini hakda iman getirip oýlanyp, pikir edip, Akyl ger galyp şebet pes fuzun az melaik in beşer der azymun. Perişdelerini göge çykýar diýipdir. Şehwet er galyp şebet pes kemter es. Şehweti galyp bolsa näme? Nahda iýip, içip, ýatyp durup hiç şerigat bilen işi ýok. Halal, haram saýgarana. Ez bahaim in beşerden kemter es. Heýwandan hem pes bolýar. Allatda Kuranda ulaike kel en'am. Heýwan ýalak diýýär şolara bilýär. Bel hum azal heýwandan hem pesräk diýipdir. O näme diýip? Şol heýwan öz eýesiniň diýenini etýär. Itbe it bolup eýesine gulluk etýär. Pasbançylyk etýär. Negabançylyk etýär, itdä öýdýän. Emma bi ynsan bolup, öz eýesini tanaýan-a, täze oňa ters-de barýar. Halyka görä bolmaly diýýär, halka görä bolmaly diýýär. Şehwet er galyp şewet pes kemter est, ez bahaýym in beşer zan kemter est. Heýwandan-da pes bolýar. Anda gom asuda ez jeng we harap diýipdir-de. Perişdeler bilen Heýwanlaň uruş dawasy ýok diýä-dä, nebs bilen zat bilen. Onda täze akyl zat ýok. O-da ki kamyl akyl. An dokom ez asuda jeng we harap bin beşer badu muhalif der azap diýipdir. Bizde zor mubaryza bar. Bin beşer hem zimtan kysmet şudan, ademi muşkelden se ummet şudan. Adamlar üç ummet boldy diýýär. Külli adamlar şu an şu kun ummat 73 bölekde şeýle dälmi? Wehhabi diýip dur, Osmany diýip dur, bir zat diýip dur, bir zat diýip dur. Ertir kyýamat güni başdan aýak hesap etseň üç jamat bar. Näme jamat? Was-sabiqun as-sabiqun sure Ida wakatil wakada gelýär. Was-sabiqun as-sabiqun sybga tanýanlar. Ony hemme zat öwde. Ulaikel mukarrabun, Olar ýakyn edilen bendeler. Hudaý Tagala. Ashabul ýemini ma ashabul ýemin, desti rastylar. Name-i amala desti rastyndan berjekler. Olar-da gönüne çyn Hudaýlyk adamlar. We ashabul meş'eme, desti çepiler, namaz, dehret, hiç zat bir işi ýok imansyz aňadan adamlar bolýar, bilýäňmi? Şolaň. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, biz öz wujudymyzda şol dawany tapmaly we şo dawaň üstüne ýaşaýyş etmeli. Özüňi tanymaly-da. Duşman gerekmi? Pygamberimiz näme inne ada aduwwuk. Iň ullakan duşmanyň nebsiň diýipdir-de. Şu özüň bilen uruşmaly. Özüň bilen dawaň bar. Bir zady ýalňyşýarsyň-da, bir oglanjyga birine bir zat diýýärsiň, ýalňyş aýdypdyrsyň. Soňam düşünýäň, dogrusy bimişjik. Şoňa aýtmaklykda özüň bilen dawaň bar. Nahak balahyň adamsynyň göwnüne degýär. Aýal. Bagyşla diýjek bolsa kim bilen dawasy bar? Hiç kim ýok, özleri bir iki bolup ýaşap ýörler. Özi bilen dawasy bar. Ýa adamsy zenanasynyň göwnüne degýär nahak. Bilip dur nahak edenini, bagyşla diýmäne kim bilen dawasy bar? Ýa mamlada birdende bir zat ýalňyşapdyr. Ýa şoňa meňzeş. Özümiz bilen dawamyz bar, şol dawada üstün çykmak gerek. Mujahid bolmaly. Pygamberimiz näme diýýär? Mujahid men jahede nefsehu. Mujahid ol bir adam ki öz nefsi bilen jihad etýär. Özüň bilen uruşmaly. Uruşma näme? Özüň şerigata tabyk et. Şerigat näme diýipdir? Başdan ta topuga çenli. Gijeden ta gündize çenli. Gündizden-de gijä çenli şu arada dawa bar, otam ýalňyşmaýan ýok, hata etmeýän ýok. Toba bar, istigfar bar, bagyşla diýmek bar, mäzret-haýy bar. Şeýdip togalanyşyp gitme ta inşallah taala näme? Heýwanlykdan çykyp-da inşallah jennete baryp duşar ýaly. Otam indi jahadyň gürrüňi Jihatda bir adap bar. Indi sahabalar indi jeňe gitjek. Bedre garşy indi ýuwaş-ýuwaş ugramaň ugry, şoň teýýarlyklary indi bir gurdan bolýar şu zada. Ummatystanda jihat etmeli bolsa, awwal başdan-a gidenlerinde adaby jihat bar, ahkamy jihat bar. Gidenlerinde Allaň ady bilen gitmeli. Allah Taala bismillah diýip ugramalylar. Allah razy bolsun diýip niýetlerini täzelemeliler. Ondan soňra tekepbür bilen çykmaly däl. Hawa, biz Allah ýolunda uruşmaga bolan ýetip tekepbür etmeli däl. Üçlenjen näme? Barýarkaň bir-biri bilen uruşmaly däl. Hudaý bilen pygamber näme diýipdir, şoňa taby bolmaly. Öz araňda jeň turuzmaly däl. Dördünjiden, jihada garşy barýarkaň, garşy durýarsyň-da, sabyt gadam durmaly. Gaçmaly dälden, gaýym durmalydyr. Bu bäşinjiden, şol urşup beren wagtyňda-da gafyl bolmaly dälden Allah Tagalanyň ýanynda. Şu meýdan jeňde-de Bismillah Allahu Ekber diýip dokulmaly. O-da Kuran näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar izâ lakitum fi'eten Kafyrlardan bir jamaata garşy dursaňyz, mulagat etseňiz, hatda indi kafyrlar öe çykdylar indi, gylyçlap tüfeňläp, fesbutu diýýär, gaýym duruň diýýär Hudaý Tagala. Sabyt gadam duruň diýýär. Ondan soňra, Wezkurullaha kesiran leallekum tuflihun. Şu meýdan jeňde-de köpden köp Allah Tagalany ýatlaň diýýär. Gabanyny jihatçylar. Ýa çyndan Hudaý diýip barýarlar, meýdana jeňe girende Hudaý Tagalany ýatlaýarlar. Ondan soňra, Ve atiullaha ve rasulehu, meýdana barýaňyzmy? Hudaý bilen pygambere görä boluň, öz nebsiňize görä bolmaň diýipdir. Soňra, Ve la tenaza'u, dawalaşmaň diýýär. Bir-biriňiziň başyna düşmäň diýipdir. Näme bolarsyňyz? Fetefşelu, gorkak bolarsyňyz diýýär. Ve tezhebe rihukum, kuwwatyňyz gider diýýär. Wasbiru, sabyr ediň diýýär. Kynçylyklar bolýar. Jemde ýaşap ýörkäň hemme aýtýan zadyň bolmaýar. Biz jemaat tebligy bolup gidemizde bar. Jemaat tebligde iň kyn zat näme eger bilseňiz? Gidenmi araňyzda? Jemaat tebligde iň kyn zat näme? Iň kyn zat ahlak, şu töweregindäki bilen oňuşmaklyk. Üýşmeleň 20 nefer, nihaýat 20 nefer da. Biri gafy gaty ýatyp dur görseň, sen nihaýat häli uklap barýaň. O biri güpüldäp ýorgan çorlak daýa görseň, bir biri ýene asyl kän zat bar şu jemde aýtýanyň bolanok. Näme etmeli? Sabyr etmeli. Jemde ýaşajak bolsaň, bir jem bilen boljak bolsaň, sabyr etmäni öwrenmeli. Hä bir zat bar ýöne Hudaý saklasyn ýoly üýtgetse-de bilýäňmi jem diýip duran. Külle gürrüň üýtgetse-de onda digi gürrüň parh edýär. Emma ýok jemde ýaşajak bolsaň şuňa meňzeş zatlar bar. Wasbiru innallaha ma'as-sabirin. Allaň ýoluna çykaňda näme? Ve la tekunu kellezine haraju min diýarihim batara. Ol kafirler ýaly çykmaň ki, öz ýurtlaryndan çykanlarynda tekepbür bilen çykdylar diýýär. Tewazu bilen çykmaklyk gerek. Ve ri'a'in-nas. Adamlary kök etmezlik üçin däl, belki Hudaýa Tagala amalyň kök etmezligini çykmaly. Ve yasudduna an sebilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Şindi jeňiň ahkamatlary şeý. Oňam jeňe gideňde ne, ýene bir daýanmaly zat, öz köpçüligiňe daýanmaly däl, imanyňa daýanmaly, Allatagala daýanmaly. Jeňgi Huneýn bolýar. Huneýn jeňinde sahabalar 12 müň nefer düşdi. Jeňgi Bedirde 313 nefer düşdi. Müň neferiň öňünde. Üstün çykdylar. Jeňgi Uhudda 1000 neferdiler. 3000 neferiň öňünde. Üstün çykdylar. Emma bu Jeňgi Huneýnde 12000 nefer düşdi. Pygamberimiziň hadysy bar, Len ýeglibe isnä aşara elfin min killetin ew kema kal. 12000 nefer azlykdan şikest ýemer diýipdir-de. Ýöne bir leşgeriň az bolsa şikest ýemek imkany bar. Emma 12000 nefer bolsa dige azlykdan şikest ýemer diýe. Sahabalar şu jeňe barýarkalar kä 12000 nefer-de kän zatdan. Dillaň zat 12000 nefer bilýän. 12000 nefer bolup barýarlar, aý bu günä biz kän diýipdirler-de. Bu gün biz basylmarys diýipdirler. Jeňgi Bedirde beýtdik, jeňgi falanda beýtdik, azajykdyk beýtdik. Bu günki 12000 nefer, 12000 neferden peýda bolmady diýýär. Şo Hudaý Tagaladan gaýryk daýanyp özüne daýananlyk derekli, Ve ýewme Huneýnin, ýatlaň Huneýn gününi diýýär Allah Tagala. Iz a'jabetkum kesretukum, siziň köplügiňiz diýýär, sizi diýýär geň galdyrdy diýýär. Ajap biz 12000 nefer diýdiňiz diýýär. Allah Tagala näme diýýär? Felem tugni ankum şeý'a, 12000 neferdiňiz diýýär, diňe degmedi diýipdir. Ve zaqat aleýkumul ardu bima rahubat. Ýer şu giňligi bilen diýýär, size daraldy diýýär. Dokuldylar kafirler daş töweregini arapdyrlar. Depeden daş belläp duran haýsy, ok belläp duran haýsy. Bir başa gaýlapdyrlar bilýäňmi? Summa welleýtum mudbirin. Sahabalar şonda yza gaçýardy Hudaý hakka. Pygamber Hudaý sen bir ak ata münäpdir. Ana Muhammed ibn Abdul Muttalib diýip bilýäňmi? Ene nebiýun la Menden pygamber meni aldamaýan diýýär-de. Taýýarlan sahabalar üýşýärler, piruz bolýarlar. Jeňe barýarkaň köplügiňe daýanmaly däl. Kime daýanmaly? Allah Tagala daýanmaly. Ondan soňra aýagulaga münende-de maşynyň dogasy bar-a, Subhanellezî halakal azwaje kullaha. Şony okymaklyk diýipdir. Ondan soňra dessur şi, ýolda barýarkaňyz someele bar, rahypleň ybadathanalary bar, ýehudileň ybadathanalary bar, kilisalar bar, ýa haýsy bir ybadat edip duranlar bar, hiç haýyna zat diýmek hakyň ýok. Heleýleri öldürmeli däl, dessur şi. Oglanjyklary öldürmeli däl, ýaşululary öldürmeli däl, bag-bakja ýene bir zat, bu zatlary kesip gyrmaly däl. Meger bir has muratda leşgere öňüne geçjek bolsa o gürrüň bir aýry ýer. Beýiklige müneňde Allahu Ekber diýmeli. Şu wagtda şeýle. Aman beýik bolýarmy? Pelekany göge çykyp barýanda Allahu Ekber diýmeli. Ondan etek inip barýarkaň Subhanallah diýmeli. O-da Yslam Allah Taala ba diýmäne gelmändir. Yslam Allah Taala pak diýmäne gelýär. Biziň dinimiz Allah Taala ba diýmäne, Allah Taala balygyny Ebu Jehl ananýar. Ebu Jehl jeňge Bedre gaýtjak bolanda, näp Käbä ýabşyp, Ýa Allah, haýsy jemaat hakmyda piruz et diýip, Bedre garşy hem gaýtýar. Allah Tagala piruz edýär şonda. Kimi? Musulmanlary. 61-nji aýat, 63-nji aýat sure Ankabut barada oky. Wa la in sa'altahum eý Muhammed Mustafa kasam diýýär Allah Tagala. Eger sen şu kafir müşriklerden sorasaň, Men halakas semawati wal ard asmanlary ýeri ýaradan kim diýip sorasaň, we sahhareş şemse wal kamar aý güni getirip duran, dogrup duran, musahhar eden kim diýip sorasaň näme diýerler? Le ýekulunnallah Allah diýip aýdarlar diýip Şuny Allany halyk bilýärler. Allah ba diýmeklik Yslam gelmepdir Allah ba diýmäne. Yslam gelipdir Allah pak diýmäne. Allah arassa nämeden? Uklamadan. La ta'huduhu sine, imrikmeklik ýok. Wa la nawm, uklamaklyk ýok. Mesihile oglan-uşak bar diýip, mettehada sahibete, Hudaý Tagala oglan-uşakdan pak. Wa la welede, mettehada sahibete, zenanasy ýok. Wa la welede, oglan-uşagy ýok. La şerike lehu, şeriki ýok. La tudrikul ebsar, gözler Allah Tagala görübilmeýär. We huwe ýudrikul ebsar, gözleri görýän Allah Tagala şo zaty ki, özüni şo bir märifi edipdir. Şoň arassalygyna ynanmaly. Şo taýdan namaza duraňda näme diýýäň? Sübhaneke Allahümme diýýäň. Ýa Allah sen pak diýýäň-de bilýäň. Sübhane Rabbiyel azim diýýäň. Sübhane Rabbiyel a'la we Allah sen arassalygyny aýt diýýär. Yslam şundan çekildi. Biz onda beýige münüp barýarkaň Allahu ekber diýilýär. Etek ineňde Sübhanallah diýilýär. Bir akyda kitap Patyşany iläle hemşa da goýupdyryn. We de şu elindäki kitap akyda kitap şu. Akyda Tahawi diýýärler şuňa. Bütin ehli sünnetde hemme kişi kitaby kabul edýär. Hatda şu gaýry mukallitli mezhep gerekýär diýip ýörenler bar, şolar da kabul edýär. Olam şunda Hudaý Tagalany tanytýar. Näme diýýär ol? Indi şeýle gürrüň şuň üstünde depäme gidip barýarkaň Hudaý ulakan diýýärsiň, Hudaý ulakan, etek bilen Subhanallah. Indi Hudaý Tagalada daşlyk, ýakynlyk ýok. Allah Tagalaň barlygyny ynanmaly. Näme diýýär ol? Fe inne Rabbena jelle we ala biziň Rabbimiz Allah tebarek we taala mewsufun bi sifatil wahdaniýe. Hemme sypatlary diňe özüniňki, hiç kim şon ýalak däl. Men'utun binu'util ferdaniýe. Şon ýalakda hiç kim ýok ýani. Biz şo eşitmeklik bizde-de bar, emma biziň eşitmegimizde o nirde? Biz-de görýäs kim. Allah Taala görmekligi onuň sypaty o başga bir zat. Sypat görmekligi. Leýse fi ma'nahu ahadun minel beriýe. Hiç kim Allah Taalanyň manasynda hiç kim ýok diýýär. Leýse kemislihi şeý. Hiç kim şon ýalak däl. Ve la yuhitune bihi ilme. Ylmyň bilimiň nähili bolanyny Hudaýdan bilip bolmaýar. Näcizligi ýok Hudaý Tagalanyň. Hudaýdan nämet diýenligi bar. Ve Teala anil hududi vel gaýat diýipdir. Hudaý Taala had ýok, endaza ýok. Vel erkan vel a'za. Hudaýda a'za ýok, elimiz bardy şu wagt. Gözümiz bar. Hudaý Taala zaten hemmesinden pak diýýär. Vel vel edewat. Hudaý Taala bir zat etjek bolanda bir zada muhtaç däl. Men ýazjak bolsam galama muhtaç. Hudaý Taala erada eden zady bolýar. La tahwi el-jihatu sitt diýipdir. Kesail mubtadaat. Jihady sit we-de sag, sol, depe, etek, şumala şerk bu çet bolýar-da, alty jihet bolýar bilýäňmi? Küllen Hudaýda jihet ýok Hudaý Tagalada. Ozal şu wagt gyzy mukallesde bardyr, türkmen il arasynda-da Kuran sünnet, Kuran sünnet şoar berýändirler. Um Allah Taala arşyň üstüne diýýändir şolar. Weli jihet kaýyl boldular Hudaý Taala. Akyda kitap näme diýýär? La tahwi jihatu sit. Hudaý Taala jihet ýok. Barlygyna ynanmaly bes. Ne form gelse Kuranda, hadysda şo form ynanmaly, şuňa hany keplemeli. Mawsufun bi sifatil wahdaniyeti. Eýni şu aýdyşy ýaly ynanmaly, muň hakynda gürrüň etmeli däl. Emma gynan hakda şeýle gürrüň edip kesip ýerde bir wagt habardar boluň, şolaň toruna düşäň. Ol ahun bir zat diýýär, bu bir zat diýýär. Elek bar diýýär, elek. Elekden geçirip düzülen kitap bar, inäne kem. Akydy ehli sünnetçi. Özleri-de kabul etýärler, emma ştap baranda bar, beýle şeýle togalanýarlar. Başga akyda kitap ýok däl, emma şi ehli sünnetde kabul edilen zat özi hanefi mezhebi. Size bize şonda bir ulakan nemet ýaly. Açyklamasyna baranda oňa görä düşünen akla gynandyr. Hop baraýly. Eger Hudaý Taala fethe piruzi berse, sahabalary üýşürip aýtmaly zikir bar. Piruz bolanlaryndan soňra özlerine daýanmaly däl. Hudaý Taalanyň berenini ýada salmaly diýýär. Jahada gidende ýanyňda it bolmaly däl diýipdir. Ýa buk, ýa jaň, ýa ýene bir zat. Bu zatda bolmaly däl diýipdir. Näme diýip, bolsa perişdeler gaçýar diýýär. Oşa suratynda jahadyň özüniň ähkamy bar. Bu jahat-da näçe bir? Bir bar jahady defai. Kafirler biziň üstüne dokunýarlar, defa etmeli. Jihady tebligatyda-da şeýle. Şu wagt sen ähli sünneti bir ýol bilen barýaň-da, dokulýarlar bilýäňmi? Akydaňy zir-sal salýarlar. Amalyňy zir-sal bilen defa etmeklik gerek. Bir jihat-da jihady ykdamy. Habar gelýär, kafirler şeýtjek bolýar. Şu form etjek bolýar. Pygamber habar gelýär, o Kaýser Rum hemle etjek bolýar. Derrew leşgerleri üýşürip, gitýärler şunda Medine 700 km öňünden gitýärler. Özleri ykdam etýärler wagtyky ola gelmezden öňçe. Bir jihady rahaýy-bahşda bar. Ummatda kafir zalym patyşalaryň üstüne ummaty musulman dogulyp, şu patyşany, hökümetini ýykyp, adamlary azat goýýarlar-da. Muňa-da jihady umydan rahaýy-bahş diýilýär. Şu suratda. Ozal musulmanlar uruşdy indi, kafirlere garşy durlar, ahyr kafirler ýadaýarlar. Üç ýol bar şolara. Kafirlere üç ýol bar. Ýep bir köp tüfeňini adam goýmaly. Musulmanyň eliniň aşagyna geçýärler. Jezýe bermeli bir azajyk berýärler. Musulmanlar şolaň goragyny boýun alýarlar. Musulmanyň eliniň aşagynda ýaşaýarlar, musulman şona hafyz bolýar. Ýogsa-da kafirler ähdi peýman baglaşýarlar. Biz indi musulmanlar uruşjakýa diýip. Ýogsam-da şu suratyny musulmanlardan tämin isleýärler-de, bize aman beriň, bizi satjak diýip. Suratynda. Jihada gitmeli bolanda-da üç däne ýagdaý bar. Jihada garşy barýaň, öňçe dawat bermeli. La ilahe illallah musulman dawat berýär. Kabul etse näme bolýar? Eh, biz musulman doganymyz bolýar. Kabul etmese näme? Jezýä çagyrylýar. Onda bir azajyk öz malyňyzdan beriň, biz şuporun, siz goryjak. Onda maksat näme? Yslamy kökeltmeklik maksat. Şolaň arasynda girýärler, namaz, dähret, şu zatlary kökeldýärler. Ony kabul etmese näme? Gylyç dahydyna, uruşmalydyr. Semerkant bar-a, Semerkant. Semerkantyň hakynda bir dessan gelegli. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh, Omar Sani diýerler. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh öz halyfa wagtynda Kuteybe rahmetullahi aleyhi iberýär şäher leşgerkeşi etýärler Semerkanda. Oň bärde Semerkant giň bir ýaýylan kän şäherlerde bar. Semerkandyň özi ulakan şäher. Bärde dohul-ha dohul, dohul-ha dohul, bula şol jeň edip başlaýar. O aňyrdakylar külle malahym ýaňky mesihi şoňa meňzeşler. Jeň edip başlaýarlar, oň hulasa ahyr Hazreti Kuteybe rahmetullahi aleyh bir agly daň bilen dohul arkanam Semerkanda girýär küllen alýar. Gymyldadan ahyr şeýle. Onsoň ähli Samarkant jeňiň, yslamyň jeňiniň kanunyndan habarlary bar. Omar ben Abdülazize Hudaý name ýazýar. Ýa Omar ben Abdülaziz, inälekem Kutaýbe diýen başlygyň leşgeri bilen geldi biziň ýurdumyzy basyp aldy, ýöne bize dawat bermedi diýip. Şo durşuna gelip dokuldy diýip. Bu siziň kanunyňyza ters diýipdir. Munyňyz-a dogry däl diýipdir. Onsoň Omar bin Abdelaziz rahmetullahi aleýh şo taýda Jumeý diýen bir hadysy bar, şoňa ýazýar, gyzawat et şolaň arasynda. Şolaň aýtýany dogrymy ýa dogry däl? Onsoň mähkeme guruldy. Küllen ýurt basyp alygly musulmanlar ellerinde. Mähkeme gurulýar. Kazy öwde Hoteýbe rahmetullahi aleýh gelýär, näçe musulmanlar bolup. Ol mesihiler zatlar-da gelýärler, öz kahiller zatlary bilen. Onsoň Hoteýbe kazyň öňünde turýar. Ola-da öňünde turýar. Des-deň daýy, des-deň. Oň biri geň galýar, men musulmanlaň-da ýa başlyklary-da Hoteýbe, bu-da biziň öňünde otyr. Meni başga ýerde oturtmadylar. Edafa sylag ýok. Hop, elam ete Hoteýbe, hawa, bular şikaýaty bar senden. Näme şikaýat? Belli bolşundan sen musulmançylyga şol dawat bermän dohul balanyny ýalyp goýan edildi. Jumeý Gani. Onda o näme diýýär? El harbu had'atun diýipdir diýýär pygamberimiz. Jeňiň özi bir hile diýipdir. Men bulara aňyrdan gelşime dohuldym, jeň edip başladylar, jeň edip başladylar. Men-de dohulaňy aldym diýipdir. Şeýlemi diýýär Gani onda? Şeýle diýýär. Özüň ygrar etdiň-dä diýipdir o soň. Özi ygrar eden adamyň diýipdir, başyňda şaýat gerekkä diýipdir. Sen şeýle işiň ýalňyş diýipdir. Sen üçin dawat bermelidiň. Ondan soňam jizýe, ondan soňam dohulmalydyň. Munyň ýalňyş näme etmeli? Kül ýurdy öwrüp bermeli diýýär. Şeýlemi hawa bolýar. Hulasa bir az wagtda hemme leşger musulmanlar şo durşuna atly, ulagly çykyp urýarlar. Perçemli zatlar bilen hemme çykyp urýarlar, köçeden hemme halwat itli zatly gezip geldi diýdi. Oň ýaňky mesihile şu musulmanlar şu bolup durşuny görüp, eý, goý, bu-da näjir adam. Eý, bu-da näjir adam. Öz şohy zat däl-de, palança adam ölüpdir, öldürilipdir özlerinden. Gelip basyp alypdyrlar, indi gazy şeý diýip çykyp barýar. Şo çykyp gideni şodur diýýär. Ýaňky mesihide-de şu edalaty görüp, özleri guruh-guruh gelip, başda-da kahirleri hemmesi musulman boldy. Ine özi musulmançylyk amal bilen ösüpdir-de, ýöne kep däl-de. Bozorgi seraser be goftar nist, du sed gofte çenim kerdar nist diýýär. Bozorgi ýöne gawy gürrüň berme däl-de. Bozorgi seraser be goftar nist. Ýöne söz berip, parh etmeýär, şura bolsun, dehyar bolsun, behdar bolsun, namaýynda mezun, ýöne gürrüň däl. Bozorgi, bozorgi seraser be goftar nist. Du sed gofte, 200 kepilýär. Şonym kerdar biz. Molla, bereket, şony dogurla. Ussat sen şol ne aýyrdy. Şu çaga görýän, hana. Ne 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 ne. O TikTok öde, hanaçyklary görýän, hanaçyklary. TikTokyň. Hanajygy ne öde, TikTokda gapdalda. O da hanaçyklar bar. Boş biri. Şony çek şoň üstüne. Onu, onu. Debeki debek. Eni görýän, tut şony, tut şony, çek onuň üstüne. Ha, çek. Ha, koý şoň üstüne. Dogry şoň üstüne. Maşallah boldy gidiber. Öyle gidiber. Şu TikTok'un bir belasy bar. Bir sagat dolanda gürrüň tapýar. Musulman da musulman doganym şu günde musulmançylyk şeýle de. 45 ýylynda o türkmenler näme diýerdiler? Ahun allamar diýerdiler. Indi näme diýerdiler? Näme diýerdiler? Ahun dogursan diýerdiler. Şunu kim etdi? Awwalky ahulla allamajak bolup zyndana gireni bar. Awwalky ahullaň üşür zekat diýip gapa getirende bally maňa çönak git garyplara ber diýeni bar. Bolsa-da ahun belli belli ýerde ahun bar, daýaw ahulla barmyşyk. Şu öz bilýän zadyna daýaw biçik bar. Türkmen şonda bir dogrulyk görüpdir. Näme diýipdirler gardaş ahun allama diýipdir. Emma az wagtyň içinde bolsa indi näme diýipdirler? Ahun dogrusamam diýýär. Näme kim etdi? Biz ahun etdik-de şony. Şoparyň weli biz öz musulmançylygymyzda-da şeýle-de. Biz her gaýsymyz olgu bolmaly, görelde bolmaklygy alada etmeli. Men bolman namaýende yslam. Mabada meň amalymdan başga bir adam musulmançylykdan göwrenjek almasyn. O-da Kuran näme diýýär? Ve la tettehizu eýmanakum dahalan beýnekum. Öz kasamlaryňyzy wallahi ýöne Hudaý bara görne diýip diýýär, ara ýalan salmaň, ýol aýlamaň diýýär Hudaý Taala. Ve lâ tettehidû eýmânekum öz kasamlaryňyzy tutunmaň, dehalen beýnekum öz araňyzda aldamadan çynyp. Fark etmez sakgaly bilen biri aldasyn, sellesi bilen aldasyn, hüjresi bilen aldasyn, sopçulygy bilen aldasyn. Näme bolar diýýär. Fetezille kademun ba'de subutiha. Bir adam Kuran okypdyr, hadys okypdyr, metjit geljek bolýar diýýänse garşy. Emma şu bet emeliden fetezille kadam taýýar diýýär-de. El çeksen da Hudaý diýip duran, metjit diýip durany, ymam diýip durany şeýdip dur diýýär. Fetezille kademun ba'de subutiha. Gaýymlaşyp barýar. Bet emeli musulmandan musulman boljak ýa musulman bolan dinden el çeksen etsin. Sonra näme bolar? Ve tezukus su'a bima sadattum an sabilillah. Allah'ın yolundan gaýtardyňyz diýýär. Bet emeliňiz bilen tezukus su başyňyza bela geler diýip aýtdy. Soram nägadar azap berjek diýýär Allah. Ve lekum azabun azim. Ulukan azap bar diýýär Hudaý Taala. Hudaý Taala ulukan näce bolmaly? O zaman şu taýdan bolsa biz her gaýtymyz özüne sormaly. Her gaýtymyz görelde bolmaly. Öňçäk özüň bilen Hudaýyň arasynda, öz bilen maşgalaň arasynda, maşgala öz äri bilen, adamsy öz zenanasy bilen, öz oglan-uşaň bilen, hemsaýaň bilen, dogan-gardaşyň bilen. Aga men bolman namaýynda yslam, mebada meň üstümden betnamy gele almasyn diýýär. Bolýar Kutaýba rahmetullah eden işini. Şu gadym musulmançylyk şu ösüpdir, şuralar ösen zady ýok. Amal bolupdyr, bilýän, görüpdirler bir zady. Şu Isfahanyň özünde bar-a. Abadan, Abadanda. Selman-y Farsi razyýallahu anhu walymişdik, başlyk. Namaz, ertir namazyny okyp, yşrak zady okyp çykýan daşary. Üm-tümlük, hiç zat ýok. On barýa şu derýa kenara, Abadanyň derýa zatda. On leňger aňyrdan keşile gelýär, leňger oklap adamyny düşüp urýarlar. On her kim kärgerli bolmaly. Onam şondan her kim malahym ýaňky gelen adam musamanyň ýüküni alyp gitýär, ýüküni alyp gitýär. O bir ýaşulaň biri galypdyr horjuny bilen. Bu da indi waly-da ustandary Abadan. Sada pygambaryň ýary-da sada geýýär. Onam barýar, onam şeýle gözläpdir. Kärgermi sen diýipdir o-da. O-da ýuwaşrakdan men nesimiň kärgeri diýipdir diýýär. Ony gel şuny göter diýipdir. Onam şondan uly ulukan horjun zordan alypdyr gerşine. Ýola düşýärler. Niräk? Ýör mysamarhana. Barýar kala Salman Farsi rady öwrekden barýar. Bu-da yzyndan. Salman radyýallahu doga edip barýar, munuň öwden adam gelmesin diýip. Ýa eýýuhel emir diýjekde aňyrdan gelen adam tanaýaly-da ony. Sag-aman barypdyrlar mysamarhana. Onuň şu gapydan giren şo Esselamu aleýkum ýa eýýuhel emir diýip aňyrdan biri çykmazmy näme? Ýaňky ol ýüküň eýesi kafir ak-gök boldy diýýär. Sen emirmi diýipdir o. Sen şuň emiri bolup maňa şeýdip diýýäň diýip. Ol gaýgyda ýarak zat ýok diýipdir. Men-ä şu näçe zat tejribe etdim diýipdir. Bileş kärgerleň işiniň gyýyllygyny bildim diýipdir-de. Agyr ýükdi näme? Birde nebsimiň diýipdir, şu gaw döwdüm men diýipdir diýdi. Wele, ol şol amallary görüp musulman bolupdyrlar. We şu günki musulmançylykdan näme sebäpli bizar bolunýar? Amal, bilýäňmi? Ol şu taýdan öz günämiz, öz günämiz, mabada ýagny wala hem biziň amalymyz derekli başga adamlar musulmançylykdan gaçamyz elbetde bir zat bar. Öýkelejegi saklap bolmaýar, gitjegi-de saklap bolmaýar. Ýöne aladamyz şu bolmaly ki dogry durmaly. Allah towfyk bersin. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.